Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistanyň Demokratik saýlawynyň gurnalaryň biri. Eziz adamlar, bilşiňiz ýaly biziň aktiwistkamyz, biziň Stambul ştabymyz Dursultan Taganowa çykdy. Bu hemmesi siziň kömegiňiz bilen çykdy. Muny aýdybam oturmak gerek däl. Biz etdik-de, biz etdik. Siz agzybir bolup çykdyňyz, men aýtdym ýene bir gezek köpiňiz. Köpiňiz çykdyňyz agzybirleşip, DWT-ni günäkärläp, günäkärlejek bolup. Ýöne siziň hemmäňiz şu zada kömek etdiňiz. Daže Sary kostýumly Iuda-da kömek etdi çykyp. Şo taýda DWT nesýot otwetstwennost diýen. Şoň üçin bizi tijendirip oturanda bizem gymyldap, prawozaşitnikler bilen bile çykyp, agzybir bolup, şolar bilen konsultasiýa geçirip, şo zatlaryň rezultatyny aldyk. Indi Näme diýen size? Indi siz näme täzeden görjiläp otyrsyňyz, kim çykardy, kim çykarmady. Siz öz ukybyňyzy, öz güýç-kuwwadyňyzy başga zada neme ediň. Şu Türkmenistany seretdiriň. Türkmenistan bilen işleşiň. Serediň Türkmenistanyň içinde şu bäş aýyň içinde 7000 sany adam öldi. Siz Assa mediany okaňzakmy? Şo taýda kosmos boýunça Google map boýunça oturyp ýekeme-ýeke sanapdyrlar. 7000 sany adam. Men size ýüzlenjek bolýan. O Moskwada oturan maňa pask meň üçin meň garşyma paskvil ýazan o başga Amerikan uniwersiteti gutaran siz öz güýç kuwadyňyzy şo petisiýa däl isk ýazsaňyz bolýarza ýazsa bolýara woza. Nýu-Ýorkdaky ýerleşen ofislerine. Şo wraçebnyý komanda gitdi prowerka etmäge. Şolary jenaýat işine çekmäge. Şoňa üns beriň. Sebäbi s их molçaливого soglasiya idýot genosid. Olaryň dünýä ýüzüne çykarmadygy üçin Türkmenistanyň halky ölüp otyr. Şo zada Ünüsiňizi beriň. Ä kim çykardy, kim çykarmady, o nämä gerek size indi bu zatlar, geçen giden zatlary. Adamlar, biz nä bir-birimizi ýapyşyp otyrys, bir-birimizi görjiläp otyrys. Serediň Türkmenistanda ýagdaýy gün-günden erbetleşip otyr, men aýdyp otyrdym, DWT aýtdy öňki gezek. Ine Serdar Berdimuhamedow ýüreginden tutupdyr, Germaniýa alyp gitdi. Sebäbi o düşünip otyr, o kellesinde düşünip otyr. Buň eden işlerine. Ýöne biz bilişimiz boýunça muny kakasy eden-ä, oň dwaýniklary otyr edip. O taýda kuklowodlar bar, Žadan Hramow, Unnow diýen. Şolar edip otyrlar. Şo zatlary. Raşid Awezgeldiýewiç Meredow, biz öň siz bilen gürleşdik, men siziň adamyňyz Nemetde bilen gürleşdim. Fleşkaňyzam aldyk. Siz ikinji fleşkany ugratsaňyz, şo şifrowkalaryňyz bilen biz açyp bilemzak ugradan zatlaryňyzy. Biz söz berdik size. Biz sizi Dursultan Taganowany çykardyk. Ine Allaberdiýew üçin göreşip otyrys. Sizem çykararys. Men ertir däl, bir gün, birinji gün ýörite siziň üçin gürleşmäge gidip barýan Helen Mamba diýip organizasiýa bar Londonda. Siziň kak raz siziň laýyk gelýär garrajaňyz tohumy boýunça sizi şolar ýapyşyp alaýmaly. Sizi lýuboý deşikden çykarar. Biz öň neme edip aý imsim otyrdyk, ýuwaş otyrdyk, siz barada aýdasymyz gelmedi. Ýöne ýagdaý siz düşündip otyr, siz ýagdaýyňyz kynlaşyp otyr. Şo Wepa Hajyýew siziň işiňizde arkaňyzdan donos ýazyp oturany, siziň ýagdaýlaryňyz kyn kynlaşyp oturany. Biz size söz berýäs, çykararys bizi. Raşid Öwezgeldiýewiç. Tak şto unutmaň, DWT Sizi çykararys. Näme üçin aýdýan bu zatlary? Sebäbi biz bize žiwoý şaýat gerek. Bu jenaýat toparyň eden bidüwünçiligine. Biz şoň üçin, türkmen halkyň üçin ederis bu zatlary. Adamlar, dawaýçy hemmämiz birleşip, şu indi Türkmenistan boýunça olary çekip bu tarapdan o tarapdan bulary şeýtmeli. Ýurist özüni döşüne urup oturan ýuristler Amerikada, tim bolýa olaryň rezidensiýasy bar o taýda. Ýazyň şo taýa arza şikaýadyňyzy şo taýa çekiň. Şondan ulakon täsir bolar Türkmenistana. Sag boluň indiki duşumyza çenli. Türkmenistan öňe, Türkmen halk hereketi öňe. Sag boluň.